Söýgü näme diýip soradym tallan. Ol diýdi, söýgüými giderip gollan. Örtönüp miwesiz galym men gudyym, inni miwem ýokdy, boyum mar uzyn. Söýgü näme diýip soradym hozdan. Hoz diýdi, yeňilip bir ajap gyzdan. Gawygym gatady, çürüşdüm maňdym. Ondan beýlesinem özüň bil oglum. Söýgü näme diýdim, bir qara garga. Ol diýdi, sataşyp aşk diýen urga. Garalyp kalym men, bişirdi hazan, edil pamyk ýaly, ak uçdum ozan. Söýgü näme diýip ýüzlendim serçe. Ol diýdi, entedip gijeden gije. Agrammy myskara getirdi aşkym. Men ozal dünýäde en uly kuşdum. Söýgü näme diýdim, bir ajap gyýda. Ol iki elini uzadyp ýyda, diýdi, Söýgü meniň edebim hayam. Ýogsa şo ýigidi kuşurdum eýem. Söýgü näme diýdim şahyra garap. Şahyr bir ýylgyrdy kellesin arap. Diýdi, soragy bardy, jogap ýok aşka. Jogap bir başgadyr, jogap bir başgadyr, söýgü bir başga.